Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin adada halqih. Ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Beýik Ýaradan Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Gyzgyn howalarda, gysga gijelerde daşdan-ýakyndan Derman Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyna şirket ederis diýip gelipsiňiz. Ýaradan Allah kabul edip-de diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda emniýet, amanlyk, mähebbet, iman, islam we Kuran ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Ruwiýa an Abdullah ibn Umar razyýallahu anhuma ennehu yudiru naqatahu فسئل عنه فقال لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلته كذا في الشفاء للقاضي عياض للقاضي عياض قدس سره Aslyýeti Endulusdan, Ispaniýadan bolan bir beýik alym Hazreti Kazy Aýaz gaty bir çuňňur dine zähmet çeken beýik alymlardandyr. Fuzaýl ibn Aýaz başga, Kazy Aýaz başga. Beherhal, Merakeşde soňra dünýeden geçen o ýurduň beýik alymlaryndan. Hazreti Kazy Aýaz Şafa diýen kitabynda getiripdir, Bir wagt Hezreti Omaryň ogly bir ýerde diýesini aýlap duranmyş. Hamana diýesini tut bir ýerde şeýle aýlapdyr, aňryk bärik. Oňam muňa adamlar aýdypdyr, näme etýäň diýipdirler. Näme diýip beýtdiň diýipdirler. Onda Pygambarymyz aleýhissalatu wesselamy bir wagt gördüm, ştada diýesini aýlap, oňam çökertdi ýa äkitdi, hulasa Pygambarymyzy gördüm, ştada diýesini bir aýlady, näme diýip aýlanlygyny-da bilemak, ýöne Pygambarymyz etdi diýip, men-de şeýtdim diýipdir. Delilini bilemak diýipdir. Ine Hudaýyň dostlarynyň ýagdaýy şe eý jemagatlar. Gaýta gysgajyk edip aýdaýyn, Diýesini näme diýip aýlanlygyny bilemak diýipdir. Ýa şu düýäni aýlamak ybadat dädigi-de belli. Şaýat adat-da dä bolsun. Şaýat bir zatdan çürim aýlan bolsun, aý ýene gerekgä diýip giden bolsun. Delilini bilemak diýipdir. Ýöne Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şeýdenligini gördüm, men-de etdim diýipdir. Ine, ummatyň beýik çuňňur öwlüýalary, sahabalar, ymam-agzamlar, gowy adamlaryň etýän işi şe. Emma tä gel biziň zamanymyza. Bir topar ýerlerde. men bir çuňňur alymyň ýazan gürrüňini okyp bereýin, şu zamanyň bir alymy, gowy adamlardan. ومما يذكر في هذا المقام أن بعض العلماء والمتفقهين من أهل عصرنا ممن عرف بالتساهل في التمسك بالسنن إذا قيل له في ترك بعض السنن قال هي السنة وهي جائزة الترك واللائق بالمسلم غير هذا Ustad Abdulfattah Abu Goddaý diýer, Şu zamanda bir towar ahun mollalar bar diýipdir, öýläň dört rekat sünnetini okymyýar diýipdir. Parzy okyýar çykýar gidiberýär iki rekat sünneti okýanak diýipdir. Täze jedid guruhlar bar diýipdir, sünnet okýanaklar diýipdir. Oňam bulara aýtýaň diýipdir, sen nä sünnet okymadyň diýeňde, aý parz-a däl, näme parz ýana gaýym tutup ýörmelimi diýip aýtýarlar diýipdir. Walla bil muslim gaýru hâzâ musulman beýtmeli däl diýipdir. Pygambaryň sünneti diýip eşitseň, mäkäm ýapyşmaň barnamasyna düşmeli diýipdir. Hezreti Omaryň ogluny gözle, ybadat däl, adat däl, ýöne pygambarymyz şeýtdi diýip edip otyr. Fakat kana seleful evvel yef'alune kulle matlubin şer'an velev fazile. Fe inne sunnenel mendube hisnun lil feraidil vacibe. Keza fis sünneh ve beyane medluliha şer'i. Emma öňki ulamalar, köne ulamalar, ymam agzamlar sahabalaryň zamanynda Baýezit Bestamylar, beýik köne teberrik, çyn pygambaryň yzyna düşýän adamlar bir entek sogapdygyny eşitseler dagda şony gaýym ýapyşardylar diýipdir. Näme diýip? Sünnet diýýäniň wäjibiň, parzyň galasy-da. Sünnet diýýäniň parzyň, wäjibiň galasy-da. Eý jemagatlar! Men şişijaz ýaşymyz bilen men gören zadym bardy, eýni şu gürrüňden, hamana biz molla wagtymyzda, biz häzir-de molla, ýöne on bäş, on alty, on ýedi ýaşymyzdaka bir adamlar bardy, Aýetül Kürsi okymaýardylar, ýa namazdan soň tesbih sanamaýardylar. Sen näme tesbih sanamaýaň, sen näme Aýetül Kürsi okymaýaň diýseň, aý, bir gaýym tutup ýörmäň-dä diýerdiler. Şol adamlar şu zamanda bar, şu mahalky ýyldaki biz indi 35, 36-a ýetipdiris, öýläň sünnetlerini ýa agşamyň iki rekat sünnetlerini okaýanaklar-da. Gözi aňyrdan gaýym durmasa, soňram ýeňledip başlaýar-da. Oňa gaýym durmansoň, oň şeýtan näme etdi? Ozal-a ol, Aý, tesbi kän möhüm däldir. Aý, Aýatul Kürsi, näme, parz-a däl. Oňam indi bir sünnetde şeýdipdir-de. Aý, sünnet, näme etjek parz ýaly gaýym tutup ýörüs diýip. Ine, din gürrüňinde sünnet bir musulmanyň ýüregine ýazyşyp duran mäkäm gürrüňlerdendir. Sünnet diýdigi Resulullah aleýhissalamyň gowy görüp eden işleri-ha, aýdan zatlary-ha. Eý, musulman, muny äpbermäň barnamasyna düşmeli däldir. Bu bir derman mukaddeme boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyna gireýliň indi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek derman ömrüniň altmyş ikilenji ýaşynyň ahyrynda hajyň içinde görnüp duran ýagdaýda hajysy tamam bolup, şu hepde külliräk gürrüň tamam bolup, indiki hepde Medine-i Münewweräge öwrüljegide Pygamberimiz aleýhissalamyň. Inşallah görnüp duran ýagdaýda şeýle. Indi Pygamberimiz şu mahal Minädedi, geçen hepdelerde daş atypdy derman Resulullah aleýhissalam. Indi Minäde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düwündi. On birlenji gün, on ikilenji gün. Gurban aýyň on birine, on ikisine bi Minäde wagt geçirilýän, Minade ybadat edip geçirilýän we daş atylýan günler. Allah hemmäňize kabul haj nesip etsin. Sümme ýerji'u ila Mina we la ýebitu bi Mekketel Mukarrama we la fit-taryk huwe sünne. Li'enne-nebiýe sallallahu aleýhi we sellem hakeza feale. We ýukrahu en ýebite fi gaýri Mina fi eýýami Mina. Fe in feale la şeý'e aleýh we ýekunu musiýen keza fi bedaýa sena'a. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam şo Minäde bolan günlerde gijelerine Minäde ýatýanmyş. Şu mahal çadyrlar tikigli, şu gije-de çadyrda ýatylýar. Bireme kynrak bolýar, jaý dar bolýar, ýa şaýat ýatan ýeriňde üstüňe suw damsyn, şaýat düşek kämil bolmasyn. Be her hal bir öýde, hotelde bir öz rahat ýeriň ýanak bolmaýar Minäde. Şo minäde ýatmak-da sünnetdir. Biz öňki gezek haja gidemizde hajy ýoldaşlarymyz bardy, gije Mekgä gidip hotelde ýatardylar. Şolar mekruhdyr, pygambaryň sünnetini äpbermekdir. Indi-de haja gitýärler. Ruhanylar, kerwenbaşylar tabşyrýandirler. Ýöne bizde öz onsoň pursat gelip otyr, minäde ýatmak sünnetdir, Resulullahyň derman sünnetindendir. Men rahat ýatyp bilmeýän bu sada diýip-de, ikindin ýa agşam ýa gijäň bir wagtynda hotele gidip ýatyp ertir men gelerin diýmek mekruhdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mekruhy tahrime özi, harama golaý. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Minäde ýatýanmyş agşam. Ýöne bir wagt otelde ýatany bilen oňa bir Bir jubran bolar ýanak goýun-sygyr damak çalmak oň boýnuna wäjip däl. Ýöne we ýekunu musian fykh hanafide şol adam günäkär bolýar. An Umar ibn al-Hattab razyýallahu anh ennehu kana ýeb'asu rijalan yudhiluna an-nasa min wara'il aqaba ila Mina we kana ýekul la ýebitanna ahadun min al-hajj leýaliýa Mina wara'al aqaba keza fil Muwatta bi riwaýatil imam Muhammed ibn al-Hasan. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda adam iberýänmiş. Şu mahal daş atylýan üç ýerde daş atylýar-da. Şu ahyrky daş atylýan Minäň ahyrky ýeri şol, ahyry şol. Şu ahyrky daş atylýandan aňyrda gije ýatjak adamlara hamana aňyrdan gelen kerwen ýa jaý bolman şeýläk baryp jaýlaşjak bolup gije ýatjak bolan Hezreti Omar halyfa wagtynda adam iberýänmiş, bar şol adamlary bärik sür, bärik gygyrdaň çagyryň, minäň içinde ýatsynlar, kenarda ýatmasynlar. Minäň hududynda ýatdyrlar diýip-de gygyrýanmyş. Näme diýip? Şu sünnet gaýym bolmaly diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu üç-dört gününi Minäde bolýan günlerini Minäde ýatýardy we hatda bir 20 metr aňyrrakda-da ýatmaň, bärik giriň, Minäň hududyna giriň diýýänmiş. Hezreti Omar razyýallahu anh adam iberýärmiş. Şu ahyrky daş atylýandan aňyrda ýatmaň diýýärmiş. Bärik geçiň diýýärmiş. Ýogsa kän hamana-aý, ertir gel akana daş ataryn diýip, beýräginde ýatjak, ýatsa ýatybermeli-le, o şo wagt ýatýanmyş bir tor adamlar, aý minäňiň döwregidir-dä diýip, Hezreti Omar giriň, sünnete gaýym duruň diýýänmiş. Anil Musawwar ennehu ra'a Omar ibn al-Hattab razyýallahu anh yudhilun nase leýaliýe Mina men kana min wara'il Akabe ýekul udhulu Mina keza fit tabakat li ibn Sa'd. Musawwar diýen bir adam aýdýar, Men hezreti Omary gördüm halyfa wagtynda özi ýörite gitdi daş atylýan ýeriň aňyrsyna, Haý, siz näme pytady, giriň Minäň içine diýdi diýýär. Gygyrdy adamlar diýip. Udhulu Mina. Minäň içine giriň diýdi. Näme daşarda gezýäňiz diýdi. Ýogsa bir diwar çekigilli däl-ha. Emma hududy jografysy bar özüniň, bir Minäň bir hetdi bar. Şol ahyrky daş atylýan ýerden aňyrdäki adamlara Hezreti Omaryň käwagt özi-de baryp Gaýdyň diýýänmiş. Oňam zahyran bir adam goýýanmyş, şondan aňyrda ýatjak adamlary-da ýatyrmaň, geçiriň bärik diýýänmiş. Näme diýip? Pygambaryň sünneti şu. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sünneti minäde ýatmak. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Minäde indi galjak-da, Westa'zenel Abbas razyýallahu anh ammun Nebi sallallahu aleýhi wesellem el-mebite bi Mekketil Mukarreme leýäliýe Mina. Min ejli siqaýetihi fe'ezine lehu Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem. Oňam ikindirräkdir, öýlärräkdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Pygamberimiziň emusy. Agasy bolan Apbas razyýallahu anh gelipdir. Ýa Resulallah, maňa ejaza berseň men gije Mekgede ýatsam diýipdir. Näme diýip Mekgede ýatjak? Ozal gürrüňi geçendir. Hezreti Apbas we doganoglanlary şu mahal toýlarda ulakon depbe-depbe duklar bejermeýärlermi, suwlar bejerýärler, duklar, çallar bejerýärler. Ol kureýş taýfasy-da depbe-depbe ulakon-ulakon gaplara hurma oklap goýup, şony süýjüdip, hurmaň suwy bolup, ertir hajylar tawaf edip durka hajylara paýlaýanmyşdyklar. Aby zemzemden, zemzem suwundan daşgary. Ejealtum sikaýatel hajji Kurany Kerimde-de şu gürrüň bar. Bular näme etýänmiş? Gije kän hurmalary suwa ýatyryp, oňam şony süýjüdip, hajylara paýlaýanmyşdyklar, süýji suw etýänmişdikler. Ozal muň gürrüň geçendi. Oňam hezreti Apbas aýdypdyr, Ýa Resulallah, maňa ejaza berseň diýipdir, men şu hurmalary diýipdir, suwa ýatyrmaly, özüm üstülerinde bolmasam, Hadym hyzmat etýänleň üstünde bir gözleýän nazyr gerek-dä, häýt beýdiň, ony o taýda goý, muny bu taýda goý, bir mukdar suw guý, ol süýjüräk bolsun, sowugrak bolsun, hadamalaň üstünden gözleýän adam gerek. Pygambarymyzyň Emusy hezreti Apbas-da şolaň üstünden gözleýän adammyş, süýji suw paýlaýanleň. Maňa ejaza berseň, men gije Mekgede ýatsam, suwlary taýýarlajak diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam saňa ejaza gidibe diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam saňa ejaza gidibe diýipdir. Oňam men bir teberrüken Ymam Agzamyň fykhyndan, fykh Hanafiden okap bereýin. Goý ylym mejlisi bolsun arasynda. إذ مخالفة السنة عندهم كان مجانبا جدا خصوصا إذا انضم إليها الانفراد عن جميع الناس مع الرسول صلى الله عليه وسلم فاستأذن العباس لإسقاط الإساءة الكائنة بسبب عدم موافقته عليه الصلاة والسلام بل هو جفاء لما فيه من إظهار المخالفة المستلزمة لسوء الأدب كذا في فتح القدير لابن الهمام Fykh Hanafide aýdýar, Ymam Agzam şi Apbasyň şeýtdirip ijaza alyp durşundan höküm çykarypdyr, Minäde ýatmak sünnetmiş diýip. Ymam Agzam Ebu Hanife höküm çykarypdyr nämeden? Hezreti Apbas Pygamberimiz aleýhissalamdan ijaza aldy, men gidaýynmy diýdi, gida diýdi. Haýt gitseň bir goýun damak çalmagy bolarsyň-da diýmedi. Bes belli bolýar diýýär Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh bi sünnet minäde ýatmak ýöne zarur işi bolup uzry bar adama onda oň boýundan aýryljak ejaza gidiberdi. Şi hezreti Apbas ejaza aldy özi utanyp telekelik bolamasyn pygambarymyz minäde ýatsa men sünnet äpberdigim bolamasyn diýip sahabalar-da sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdiler. Sahabalar sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdiler. Sahabalar sünnet äpbermäni heýwere kyn görerdiler. Oňam haý durup Resulullah aleýhissalamdan ejaza aldy, zaruraty bolansoň, işi bolansoň, hadama bolansoň. Ine bi bir teberrük sünnet gaýym durmak we minäde galmak sünnetiň gürrüňi boldy. Indi minäde bolan gürrüňden ahyrky gürrüňi hyzmatyňyza ýetirip şuň bilen tamam edeýin. Am indiki hepde inşallah minäden Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam gaýdyp-da bir Käbäň ýanyna baryp Käbeden hoşlaşyp Medine-i Münewweräge Medine-i Münewweräge öwrüljegi inşallah hyzmatyňyza ýetiriler. Emma minäde Biziň ýatdaşejemizden ahyrky gürrüňinde. Eý jemagatlar! Bu gürrüňi her bir hawasyňyzy jem edip, gowy diňlemeli gürrüň. Türkmeniň içinde, biz türkmen milletiň içinde şyň ylmy milletiň içinde bir-ä aýdylmaýan gürrüň, ulamalar tarapdan aýdylsa-da şahsy aýdylýar, minberlerden kän aýdylanak. Bu birde türkmeniň zehininde diniň bir gürrüňidir diýip ýaşulular raýat etmeýän zady. Eý ýaş oglanlar! Eý jowan oglanlar! Eý ulakan adamlar! Gowy etseň diňle. Gaýta aýdaýyn. O ötüp gidenler barada pikir etjek bolup ýörmäň. Bu gürrüň wasiýet barada. Bir adam düşekde meriz bolup ýaty, ýa jany sag, oglan-uşagyna bir zat wasiýet etýär. Ýa zenanasy barada bir zat wasiýet etýär. Meň malym beýdiň, meň malym beýtmäň diýip. Men bir giňräklikden gowy diniň manasyny hyzmatyňyza ýetireýin, gadyryn biliň aýdylýan gürrüňler. Eý jemagatlar! 22 dagyga men gowy wagtym bar, Allah köklediginden tä bollugyndan aňsat edip hyzmatyňyza ýetirerin. Wasiýet gürrüňi Fykh Hanafide uzak özüniň ýeke-ýeke meseleleri bar, Kitabul Wasiýe we Kitabul Wasaýa diýip, tamam soraglaň jogabyny aýdýar. Biz indi giňlikden bilmeli zadymyz, wasiýet, ýagny men ölemden soňram şeýle bolmaly, men ölemden soňram şeýle bolmaly, men ölemden soňram şeýdiň, men dünýeden geçenden soňram beýle bolmaly, meň malym şeýle bolmaly, meň öýüm şeýle bolmaly, meň namaz borjum şeýle bolmaly. Wasiýet diýip şuňa aýdylýar. Wasiýet diýdigi dünýeden geçemden soňram bolmaly zatlara wasiýet diýilýär. Wasiýet diýilýän zat käde lazym adamlara, lazym, wäjip. Bir adam bilip dur, namazy galypdyr, ýa arazasy galypdyr, zekatlary bergisiz bolupdyr. Özi düşekde meriz ýatyp bilýädem, onda-da oglan şony aýtman dünýeden geçýär. Beýtmeli däl. Aý oglum diýmeli, aý gyzym diýmeli. Hökman düşekde ýatyp meriz bolma gerekkä. Men şi on gün namaz, on gün namazym, men bir bäş gün arazam galypdy diýmeli. Ol öýdäki palan zat bar-a, palanyňkydyr-ha diýmeli. Ölemden soň paýlaşjak bolamaň, palanyňkydyr-ha, gelse beriň diýmeli. Öýünde amanat zat bar, ýene aýtman gitmeli. Beýle bolmaly däl. Lazym şu. Lazym. Wäjip. Boýnuna şul adamyň aýtmaly-la. Namazy galypdyrmy? Arazasy galypdyrmy? Şoň pidýesini beriň. Pidýesini garyplara beriň. Türkmen namaz borjy diýip. Beriň diýip aýtmaly şony. Ýa öýünde amanat bar bolsa, öýünde çarh bar, motor bar, ýa beýleki bir ajnas, jynslar her näme bolsun, halkyň haky bar şunda, ýa aslym bergisi bar. Haý oglanlam diýmeli. Men bir gürrüň sebepli ýa wagt alypdym, on ýyldan bererin, 20 ýyldan bererin diýip, men näçe tümen, men bergim bardyr-ha diýmeli. Ine bula wasiýetiň lazymy. Boýnuna wäjip bir gürrüň zat diýip. Tike-tike içine girmäýin, umumyrak aýdaýyn, musulmanlar gowy musulman doganlar diňläň. Ýene bir wasiýet bar, ol lazym-a däl, ýöne etseň sogaby bar. Aý oglanlam, aý gyzlam, är heleý ýa bir zat, men dünýeden geçemden soňram bir meň malymyň üçden birini, meň malymyň bäşden birini, meň malymyň ondan birini, meň malymyň ýüzden birini, Siz-ä Hudaýa şükür, mätäj-ä däl, meň malymyň ondan birini garyplara palan ýaňa bereweriň, palan bergili adamlar bardyr, şolara paýlaweriň, palan ýerde hüjre ýörüp durandyr, ylym ýöräp durandyr, şo tak elteweriň diýip, muny wesýet etmek bu bir mustahap zat, bir sogaply zat ki, müteessifana türkmenden men heniz eşdemak bardyr-ha. Men şu milletiň içinde şu gadar gezipän, geçen hepde Horasandadym, aňyrky hepde Gürgende, Kümüşdepede, Benderde, şu gadar milletiň içinde heniz men türkmenden eşitdemak. Ýene aýtýan, bardyr, şaýatda kän bolsun, biziň eşitmänimiz bilen ýoklugy däl. Şeýle milletiň içinde biz eşidemizok. Başga milletde bar ýöne. Oglan-uşagy bir fakyr bolmandan soňram, oglan-uşagy mätäç bolmandan soňram bir ondan biri bir hamana mesele aýtýan ýüz million ýa ýüz milliona ýeterlik zat bar dämi, şoň ýüzden birini, ondan birini, bir ýigrimden birini, üçden birini, dörtden birini bir özüne sogap bolar ýaly gowy ýaňa wasiýet etmek bu bir sogapdyr. Indi bir sogap boldy. Owalkysy lazym, wäjip boldy. Ýene bir sogap wesiýet bar. Bir-de heý bir muny az gördüm, az eşitdim. Ýaşulular. Ýaşuly şeýle öýünde gezip-de, bir gezek oglan-uşagyna wesýet edenok-da. Men dünýeden geçemden soňram-da namazyňyza gaýym boluň. Men dünýeden geçemsam agzybirje boluň, dünýä allanamaň. Algy-bergiňize gaýym boluň. Ýalandan and içmäň, biri-biriňize hormatlyja boluň, biri-biriňize rehimli boluň, halka haýyr ýetirýän boluň, halka zerer ýetirýän bolmaň. Biz molla wagtymyzda Şaýat 20 ýyl bolan bolsun mundan ozal, şaýat şu kitaby wesýet okyp bäkäk bolan bolsun, ustadym Jepbar ahun Tahsil bize getirip kökezdi. Ustat merhum Nurjyk ahun Tullaby ýolma Allah oňa jenneti firdews bersin, şoň wesýetnamasyny bize okutdy. Men özüm okydym ustadymyň Jepbar ahun Tahsiliň huzurynda. Şi Nurjyk ahun Tahsiliň wesýetnamasy şun öwwelden ahyr okyda çyk diýdi, men okyp çykdym ahyryna çili şol dersiň başynda. Bir bolmaly ýagdaýlaryň biri, wäjib-ä däl, ýöne bir ulkan adam bir öz içerisine wesýet etmeli-dä. Öz jemagatyna bir wesýet etmeli-dä, şeýle boluň, beýle boluň. Ýa zabt etdirmeli, ýa-da ýazamaly-da. Diniň bir söýýän zatlary şular. Indi umumylykdan din ylmy, din manasy aýdylyp durlandyr. Eý jemagat, gadyryny biliň aýdylýan gürrüňleň. Gömülmesin pygambarymyzyň sünnetleri. Ýörüp dursun. Pygambarymyzyň sünnetleri ýörüse, din ýörüse, il-günümize nur artar, bereket artar, abraý artar, Allaň rahmaty döküler üstümize. Ine bi näme gürrüň boldy? Wasiýet gürrüň boldy. Wasiýet wäjip we wasiýet sogap hilli aýdyldy. Ine bu gürrüňler näme diýip aýtýaň? Ine göreýin näme diýip aýtýanymyzy. Minäde bir bolan gürrüň bar. An Amr ibn Hari an Amr ibn Harije radiyallahu anh. Ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hataba ala naqatihi ve ana tahta jaraniha ve hiye taqatta bi jarratiha ve inne lu'abaha yasilu beyne katfayya. فسمعته صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث الحديث أخرجه الترمذي والنسائي Sahabalaň biri aýdýar, Minäde Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düýesiniň üstünde adamlara hutba okydy. 150 müň sahabalarynyň arasynda. Eý, musulmanlar diýip hutba okydy. We men-de düýesiniň etegindedim, Pygamberimiz düýäň üstünde, we men-de agzynyň etegindedim, düýäň agzynyň, düýäň boýnunyň eteginde. We şo durşuma pygamberimiziň düýesiniň agzynyň suwy, süleýkesi meň şu gerşimiň üstüne akyp durardy, men-de gymyldaman durdum diýipdir. Sahabalaň biri aýdýar, Minäde pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir çadyrlaň arasynda giň ýerde hutba okydy, ummatyna wagyz etdi, nesihat etdi. We men-de pygamberimiziň düýesiniň eteginde, agzynyň eteginde, boýnunyň etegindedim. We şo düýäň agzynyň suwy süleýkesi dogry meň arkama damyp durdy diýýär. Men-de durdum we şonda pygamberimizden eşitdim, aýtdy, Hudaý Tagala her kimiň hakyny bölüp goýdy, oguldan, gyzdan, ärden, heleýden we beýleki ýagdaýlardan. Öz warysyňyza wesýet etmek bolmaz diýdi. Näme diýdi? Öz warysyňa wesýet etmeli däl diýipdir. Kanuny islamyň biri şu. Bir adam wesýet etýär hamana meň bir ogluma dünýeden geçemden soňram palan tükany bermeli diýip. Şuny etmeli däldir. Gaýta aýdaýyn. Hamana üç ogly bar, ýa gyzy bar, ýa ogly bar. Fela wasiýete li waris. Öz ogly, öz gyzy, är heleý sen wesýet etip bermeli. Ozal Allaň bölüşi bar-da. Men şu bir ogluma palan etýän diýmeliläl, ýöne yzy-da bar. Megeriňki beýleki weresele ejaza berse, bu bolar. Megeriňki beýleki wereseler şony ýörtse, bu bolar. Megeriňki beýleki weresele, Ha, bolýa, dädemiz şeý diýse, biz ýüregimizden biz razy, dädemiz dünýeden geçenden soňram biz şu kefini ýörederis diýip-de soňram ýörtsele, bu bolar. Ýöne ogul-gyz, dädeň bi kefini ýörtjek däl diýse-de, haky ba, dädäň haky ýok beýtmäge, birine ýa öz warisine wesýet etmäge. Ýöne onda-da ogul-gyz biz ýörtjek dädemiziň kefini diýip ýörtsele bu bolýa. Yzyny diňläýli. Indi bu Pygamberimiziň mübärek hutbasy minäde tamam boldy. Indi men mazuljyk kämilleşdireýin, şuluk etmänjik hyzmatyňyza ýetireýin, aňsatjyk edip. An Ibni Omar razyýallahu anhuma, ennehu da'ahu rejulun fe eşhedehu ala wasiýeti. Bir adam Hezreti Omaryň ogluny çagyrypdyr. Men diýipdir, wasiýetnama ýazjak diýipdir, şaýat bolsaň diýipdir. Ha, bolýar diýipdir, barypdyr. Fe iza huwa kad athara ba'da waladihi. Görse, amana muň dört ogly bar, aý, şol adamyň oglunyň birini, ikisini bir zat ýazyp otyr. Men ölemden soňram şeýtmeli diýip. Oňa hezreti Omaryň ogly aýdypdyr, Ýok, bu bolmaz diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Zalym adama şaýat bolmaň diýdi. Sen zalym ha bu mahal, eý däde diýipdir. Kim aýtýar şony? Meň malym meňki, mülk meňki diýip bir torly galmagal etjek bolýar-da. Mal, mülk hemmesi Allaňkydyr. Seňki meň zadymyz bolmaz. Lillahi mulkus samawat wal ardi we ma fihin. Ýer gögüň arasy Allaňkydyr hemmesi. Hudaý ýöne saňa ejaza berdi, ejaza beren het tasarruf etip bilersiň. Ony etmesek gara ýere giremizde işimiz gyn bolar. Gowja etseň diňle. Ol oglan uşagynyň birki neferine berjek diýipdir, birki nefere berjekkä sen şaýat bol diýipdir. Ýok, ýok, men muňa şaýat bolup bilmerin. Pygamberimiz aýtdy, her kim zalyma şaýat bolsa, ýalandan kasam içip, ýalandan şaýat hesap bolar diýipdir. Sümme esra'al meşýe, turakana gataňrak ýöriberipdir, gaýta otur diýýämasyn şul adam diýip. Ýa Hezreti Omaryň ogly. Turup ugraberipdir. Rawahu Darukutny. Ýene bir gürrüň diňläň. Hukiýe enne Süleýman ibn al-A'maş rahimehullah kana maridan, fa'adahu al-Imam Abu Hanife radiyallahu anh, fewejedehu yusi bibneyhi. Fekale Abu Hanife, inne hâzâ lâ yejuz. فقال ولم يا أبا حنيفة فقال أبو حنيفة لأنك رويت لنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا وصية لوارث فقال سليمان يا معشر الفقهاء أنتم الأطباء ونحن الصيادلة كذا في بدائع الصناعة Ymam Agzam bir çuň alymy soramana barypdyr, aýadatyna barypdyr. Ol ol alym adam-da wasiýet edip duranmyşdyk, men palan ogluma palan zat beriň dünýeden ötemden soňra diýip. Ymam Agzam, Aý, seň munyň dogry däl diýipdir mezhep başymyz. Onda, Eý, Ebu Hanife, näme diýip dogry däl bi diýipdir. Meger seň özüň, dädeň pygambermizden rowaýat etmediňizmi diýipdir. Ozal irs alýan adama wasiýet etmeli däl diýip. Sen muny beýdip wasiýet etme gerek däl diýipdir. Ozal Hudaýyň öz bölüşi bar ki diýip, pygamberimiz aýtdy diýip, seň özüň millete aýtýaň ki diýipdir. O alym adam näme diýipdir. Dogry aýtýaň diýipdir. Biz-ä diýipdir, daruhana ýanyk, dükder däl diýipdir. Pygambaryň sözüni ýat bilýäs, içine girip bilemizak diýipdir. Siz alym adamlar, siz dükder hesabyna pygambarynyň näme aýdanlygynyň içini bilýäňiz diýipdir. Bolýa dogry däl bolsa etmerin muny diýipdir. Indi bi ikilenji gürrüň boldy siziň hyzmatyňyza. Fakat nefeş-şari' aleýhissalatu wesselam en ýekune liwaris wasiýeten nassan we ala hâzâ ýahruj mâ izâ awsâ limra'atin ejnebiyye sümme tezewwejeha ennehu lâ yasih. Indi öz waresiňe wesiýet bolmaýar-da. Men ölemden soňram ogluma bir zat beriň, men ölemden soňam gyzyma bir zat beriň, zenanama bir zat beriň, ärime bir zat beriň diýip bolmaýar. Ýaňy aýtdyk-a, megeriňki werese ejaza berse bolýa-ha. Ha, bolýa şony ýördäris diýse. Öz waresiňe wesiýet bolmaýar. Başga kişi bolýa-ha. Hamana şu mahal bir adam aýtýar, men ölemden soňram falany adama ýa falan zenanaga Algysy-da ýok, bergisi-de ýok. Ýöne men ölemden soňram meň malymyň ondan birini şoňa beriň diýse, muny hökman oglanuşak ýörtmeli-ha. Ine, fykhy hanafide, gowy diňläň. Bir adam wesýetnamasy bar, Palan zenanaga meň malymyň ondan birini beriň diýipdir. Ýa palan gyz oglana ýa zenanaga myň içerisi däha. Şu wesýet ýöriýämi ýörimeýämi indi? Hop ýöriýä. Içerisi däda. Şul adam ölmäkä şo zenana bilen izdiwaç etse, şuň wesýeti-de batyl bolýa. Näme zenanasy boldy da indi. Şähetde şerigatyň gürrüňidir. Öz içeriňe wesýet ýörimeýänligini aýtjak bolýan-da. Ozal wesýet edende zenanasy däldi. Ondan soňram wesýet etse, wesýet etdi-de, zenanasydy dä, wesýet-de ýöriýe. Emme wesýet edenden soňram şoň bilen izdiwaç etse, wesýet batyl-da. Näme öz içerisi boldy, içeriňi-de wesýet edip bolmaýar-da. Ýene aýtýan, megeriňki werese ejaza berse. Indi men külli bir zat aýdyp bereýin, eý jemagatlar! Aňsatjak üýşürip hytmatyňyza ýetireýin. Oglan-uşagyň öňki zenanaňdan bolan oglan-uşak, bi zenanaňdan bolan oglan-uşak, ýa şu bir zenanadan bolan oglan-uşak, Ýa zenany bilen oglan-uşagyň arasynda adalat lazymdyr, adalat, adyllyk bilen, adalat bilen bölmeli, hala şu diri wagtyňda, hamana bir ogluňa bir zat, hatda din aýtýar, iki ogluň bolsa, bir ogluň kellesinden, maňryýyndan, ýaňagyndan ogşasaň, ol ogluňda ogşa, ony gözde tutup goý, içiň ýakmak näme, günäkärçilikdir. Malla şeýle, bir ol diňläň, bir ogluňa bir zat berjek bolsaň, oňa-da baýat bermeli, meger, megeri bar oň yzynyň. Megeriňki seň deliliň bar muňa berip, muňa bermeýäniňe. Meselen, bu ogul maryz, mamlaň ugruny bilmeýär, kesbiň ugruny bilmeýär, çörek çykarmaň ugruny bilmeýär. Bu maryz, oňam sen aýtýaň, şerigat ýöriýän ýere geňeşiň. Meň şu ogluma şu delil sebepli men şuňa artykmaç berjek, wesýetde-hä şu mahal berjek. Hä, maryz hal bolsa, ýa-da ogluňy din okysyn diýip beren bolsaň bir ogluňy, sen diniň içinde gez, sen dünýäni kowalap ýörme diýip, muňa bireme artykmaçrak berseň, neýinki hemme malyňy berseň. Muňa bireme artykmaçrak berseň, ine muňa şerigat ejaza berýär. Mundan başga deliliň bolsa, hamana ogluň birine, zenanaňa ýa gyzyňa bir zat artykmaç berjek bolsaň, deliliň bar bolsa, şerigat ýöriýän ýerden barda sora, Eý şerigat ýöriýän ýerdi, eý alym adam, maňa şerigatdan jogap aýt. Aýa men şu delil sebepli oglumyň birine artykmaç bersem bolarmy diý. Oňam o-da bir gün wagt alar, iki gün wagt alar, kitap gözlär, ulamalara maslahatlaşar, bolar diýse et, bolmaz diýse etme. Ine bula bir gürrüň boldy, ogluň birine şu mahal bakaň artykmaç berjek bolsaň. Eýni şijek wesýetnama-da ýazjak bolsaň. Men ölemden soňram oglumyň birine artykmaç berjek, gyzymyň birine artykmaç berjek, ýa owalky zenanasy aýrylypdyr, ikilenji zenanasyna artykmaç berjek, şu mahal kiçi çagajyklary bilen başyňa artykmaç bir zat berjek bolsa, gitsin şerigat ýöriýän ýere barsyn. Ýa çagyrsyn ýanyna ýaramaýan bolsa. Hudaý üçin isleýän geliň ýanyma diýsin we men şi sebepli şyňa bir mukdar artykmaç berjek, neýinki malymyň hemmesini berjek. Soňra alan zenanasyny begendirjek diýip, hemme malyny-mülküni berip-de, oglan-uşagyny sommaldyk goýmak, Pygambarymyz aýdypdyr, El-izraru fil wesiýet minel kebair diýip. Ol uly günä etdi ol adam. Ahyr ömründe zaýalady özüni. Hemme malyny birine berip başgalaryň içini ýakyp goýsa. Bir maly birine ölümden soňram artykmaçrak berjek diýse, şerigat ýöriýän ýere geňeşsin, men şu delil sebepli şuňa artykmaçrak berjek, şerigat ejaza berýämi diýsin. Ine aňsatjak size aňsatjak şerigatyň ýoluny aýdylyp otyr. Ahyrkyda tabşyrygy Hudaý üçin din hakly bir toparlar şu barada yştyba etdiler, siz yştyba etmäň. Allah ömür berse hemmämiz garryjak we hemmämiz-de dünýeden geçjek. Hemmämizde ýa boýnumyza wesýet etmek lazym, ýa boýnumyza wesýet etmek sogap, ýaňy aýtyp geçdik. Siz nirde ýaňyşmaň diýsene. Kän adamlar näme diýýär? Bir zenana gelýär hamana, dädem maňa tükän beripdi diýýär. Ol ogly aýtýar, ýok bermäpdi diýýär. O gyz aýtýar, Ýo, men bardym diýýär. O gyz aýtýar, Ýok diýýär, men häzir beremak diýdi diýýär. Şol ulukan ýaşulular şu tükanyň, şu ýeriň, şu öýüň eýesi iştiba etýär-de, obaň adamsy, obaň ýaşulusy ýa ahuny tekepbirlik edip ýörmeliler. Üýşürakana men şu oglumy şu delil sebepli, şu uzur sebepli, şu şerigat kabul etýän delil sebepli berdim, hemmäňiz şahyt boluň diýmeliler. Biriniň ýanynda utanyp, ýok oňa men beren däldirin diýýär. Biriniň ýanynda ýüzüne galyp, hawa seňkidir diýýär. Oň ýanyna galyp-da, görerin diýýär. Näme diýip beýtmeli? Näme diýip oglan-uşagyny awara etmeli? Näme diýip oglan-uşagy özi dünýeden ölýär gitýär, oglan-uşagyň arasyny agzala etip goýýar? Hudaý, pygambar, şerigat muny halamaýar. Indi Hudaý olaň hemmeleriniň günälerini maaf etsin, Allah magfyret etsin, rahmatyna salsyn. Sen-men beýtmäýin. Oglunyň birine, ýa zenanasyna, ýa gyzynyň ýüzüne galyp, Hawa, seňkidir şu ammar, şo ýer seňkidir, şu ekerançylyk seňkidir diýip, oň ýanynda-da, Ýok, men oňa beremak, oň ýanynda, Ýok, berdim, beýtmesin. Seňki şi diýsin, şu uzur sebepli, şu delil sebepli, şu şerigat kabul etýän sebepli we şu şaýatlar bilen we ogul-gyzlarym, siz-de hemmäňiz şaýat boluň. Ejazamy? Hawa, ejaza diýsin, kamyllap goýmaly. Ol biri oňky, biri oňky, hawa seňkide dogry diýip, o jüre gidip arada goýmaly däl ulakan adamlar. Ine, Hudaý köklediginden, haý üstünde oturyp, Allah köklediginden gysgaça edip hyzmatyňyzy ýetirendirin, Allah hemmämizden kabul etsin. Din ýörümek, şerigat ýörümek zebt bolup dur. Bar-bar gulak assaň, dagyk düşünmäň, bir kefi gulak asyp, hä ahun aýtdy diýämaň, ahyryna çenli gulak asyp, Ahyryna çenli gulak asdyryp, Hudaý üçin şuny bütin älem-jahan, bir bolmasa türkmenlere eşitdiriň şu zebt bolup duran gürrüňleri. Goý şerigat, din dogruja ýörisin. Ýene bir zat aýdaýyn, emma wasiýet edipdir ýa etmändir haj barada. Men muň gürrüňini ýaňy aýtmadygym, muň çytyrdymy bar. Näme diýip çytyrdyma? Bir adamlar haja at ýazdyrypdyr, boýnuna haj wäjipdi-de, şo bir million çen pul döküpdir, pahyr nobatyny gözleşdi, özi dünýeden geçipdir. Oglan-uşaklary, şerigat ýöreýän ýere geňeşiň. Bir adamlar bar, wesýet edipdir, meni haj etdiriň diýip. Muň maly-da ýa şo haj etmäge ýetýä, ýa ýetmeýä. Jemagatlar, şerigat ýöreýän ýere geňeşiň. Üçden biri diýip bir gürrüň bardyr, men muny aýtsam uzaga geçjek. Aňsatjak ýol. E, şeý diýdi diýip, ogly, gyzy, zenanasy, äri geňeşsin. Dädemiz şu hajysynyň gürrüňi bardy diýip, şerigat ýöreýän ýere geňeşmeli. Allah Tagala ýaşaýşyňyzy nur, iman, izzet, bereket, abraýdan doly etsin. Allah Tagala hemmäňiziň dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Yrsgalyňyzy bol etsin. Hudaý Tagala eziz watanymyz emniýet bolup, ýalňyşlyk bilen hemmämiz günäkär, hemmämiz ýalňyşda. Bir ýalňyşyp ötüp giden bendeleňde Hudaý hemmelerini günälerini magfyret edip, oglan-uşaklara agzybirlik, Gum diýenlerini gyzyl edip müň ýerde Hudaý bereket bersin. Bir Alham üç Kulhuwalla okyýaýlyň, ötenleň ruhuna-da bagş edeýik, il-gün watanymyza doga edeýliň. Şyh ahun tasyp doga et. Kän merhumlar bardy şi hepdeleň içinde Nawaz oglan uşagy doga ediň diýdiler. Şolaň hakynda doga et. Uly jemagat bolup otyrys. Bi jemagatyň hakynda il gün watanymyza doga et. Ilahi amin. Maryz hallamyz bar diýipdirler. Hatmy Kurany Kerim bar diýipdir. Hemmelerini bagş et. Ilahi amin. Şyh ahun tasyp doga et. Amin jan Hudaý. Ämin jan Hudaý senden umyt bardyr. Sünnet ýörisin, mähebbet ýörisin, bereket ýörisin, halal yrsgal ýörisin, agzybirlik ýörisin. Ämin ýa Sultanal Alemin. Ämin jan Hudaý. Ämin ýa Erhamer Rahimin. Ämin ýa Sultanal Alemin. Amin ya ilahel alemin ente halaktena. Amin ya ilahel alemin ente tehdina. Amin ya ilahel alemin ente tumituna. Amin ya mucibel muztarrin. Amin ya hayyu ya kayyum. Amin ya kazyýal hajat. Köpüň dilegi göldür inşallah. Amin ya mujibed dawa. Birahmetke ya erhamer rahimin. Vesselamu aleyküm.